Gipleyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Leva prezidentin saparyna garaşýar. Türkmenawatda howpsuzlyk güýçlendirilýär. Köçeler arassalanýar, jaýlar boýalýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn wagtlarda Leva welaýatyna sapar etmegine garaşlýar. Munun bilen baglanykda welaýatyň administrativ merkezi Türkmenawatda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Şäheriň bir tarap Türkmenistan köçesiniň uğruna arassaçylyk işleri alınıp barylýar. Köçäniň uğruna jaýlar ak reňke boýalýar. Bular barada Azatlyk Radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy 4-nji martda habar berdi. Prezident Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna etjek saparynyň anyk wagty ma'lum näl. Ýöne Azatlyk Radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri munyň ýa 7-nji martda ýa-da 17-nji martda amala aşyryljakdygyny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä Saýed etrawyny prezidentiň 2500 hojalygy niýetlenjek täze owanyň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşmagyna garaşlýar diýip habarçy aýdýar. Türkmen Döwlet Medeniýetining habaryna görä prezident Berdimuhammedowyň 25-nji fevralda ýokary wezipeli resmiler bilen video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny vice-premier Dädeway Amangeldiýew Lewap welaýatynyň çärjegi Saýed Halaç we Kerki etraplarynyň çäklerine guruljak täze şäherçileriň taslamalaryny prezidente hödürledi. Azatlygyň welaýatda habarçysynyň sözlerine görä soňky bir näçe gün bäri her gün köçelerde mugallimçilik institutunyň, orta hünärmen mekdepleriniň, liseýleriň we tehnikumlaryň milli ýa-da sport eşigine çäre barýan talyplaryny görmek bolýar. Prezidentiň etjek saparynyň wagtynyň golaýlaşmagy bilen etraplaryň polisiýa hemde howpsuzlyk gullaklarynyň işgärleri Türkmenawada çagyrylýar. Bardiýurlar we ýol belgileri boýalýar. Howpsuzlyk çäreleri güýçlenýär diýip habarçy aýdýar. Azatlyk Radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleriniň biri prezidentiň Lewap welaýatyna etjek saparynyň dowamyna welaýatda möhüm kadr çalşygynyň geçirilmegine garaşlýanyny habar berdi. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu ýetiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Aşgabatyň häkimetleri şäheriň köçelerinden goýy reňkli awtologlary ýok etmek boýunça çärelerini dowam etdirýärler. Azatlyk Türkmenistandaky habarçylarynyň we tökötdeşleriniň sözlerine görä, günde paýtagtyň köçelerinde reňki sebäpli onlarça awtolog saklanýar. Goňşymyň awtologyny elinden aldylar. Onuň goýy çal reňkli bolany sebäpli ony arça bil şaý ýolunda garaşsyzlyk parkynyň golaýynda sakladylar. Başda dokumentlerini elinden aldylar. Ol alalaşjak boldy. Tas ýalbaranlygyny gurrun berdi. Şu gede goý berseler maşynyň reňkiniň üýtgetjegini ýa-da ony satjagyny wada berdi. Emma olar maşyny alypdyrlar. Onuň özi jerime duralgysyna sürüp barypdyr. Iki polisiýa onuň ýanyny bilen gidipdir diýip Azatlyk bilen 4-nji martda gurrundeş bolan Aşgabatly söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä ýol gözükçilik polisiýasynyň işgärleri üçin has köp ulak saklamak boýunça plan ketgitlenýär we ýolbaşçylar öz gol astyndakylaryň ony ýerine ýetirmegine gözükçilik edýärler. Polisiýanyň işgäri bilen raýatçydan onuň ýolbaşçysy habarlaşdy we onuň näçe ulak saklanlygyny sorady. Ol ondan köp däldigini aýtdy. Bu ir saat 11:30 töweregindedi. Ýolbaşçy olara käýäp başlady. Olaryň erbet işleýänligini aýdyp, has aktiv bolmagy talap etdi. Başlygyň aýdanlaryna görä aeroportyň golaýynda bir taraplyk şaý ýolunda patrul topary 3 köp awtology duralga ekidipdir. Ol has aktiv işlemegi talap etdi diýip Azatlyk Radiosyna polisiýa işgärleriniň arasyndaky gürrüňdeşlige şaýat bolan Aşgabatly awtolog eýesi gürrüň berdi. Munyň bilen bir wagtda goýy reňkli awtologlaryň eýeleri bir düzgünçiliklerini hata baldyrmak boýunça çylsyrymly düzgünleri berja etmäge mejbur edilýär. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
Türkmenistanyň prezidentiň 1 martda gol çeken karary esasyny umumy bilim edaralar hakyndaky düzgünnama üýtgetmeler giridildi. Yerli synçylar 1990-njy ýyllaryň başynda başlanan köpçüliklerin istat kemeltmeleriň gaýtalanmagyndan alada bildirýärler. TDH-nyň maglumatyna görä, kadalaşdyrjy namalardaky üýtgetmelere laýyklykda umumy bilim okuw maksatnamasyny keskitlenen möhletinden gysgaldylan möhletde öýleşdirmäge mümkinçilik töredilýär. Metbuatda bu kararyň mektep mugallimläriniň iş sagatlaryna ýa-da iş orunlaryna ýetirmegi mümkin täsirleri anyklaşdyrylmaýar. Yerli synçylar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň odal ýatyran halk maslahatyny dikeldişi, odal dikelden Ilmlar Akademiýasyny döwlet maliýeleşdirmesinden kesmek kararyna gelişýäli öňkü prezident Sapar Murat Niýazow döwründe gysgaldylan okuw möhletlerini uzaltmak barada kabul eden kararyny hem açyk aýtmazdan izin almagynyň ahmarlygyny öňe sürýärler. Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurulşan Aşgabatly mugallim pikirçi Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryny pedagoglar hem başga gazanç gözlemäge mezur etjegi meňdiýär. Mektepler bilen bagly karar ýurtda ilmi barlyk institutlarynyň hojalyk kataplaşygyna geçirilmegi we odal döwletden aýlyk alan ilmi işgärleriň 3-den biriniň işini ýitirjegi barada habarlaryň ýa-da gawat geldi. 2019-njy ýyl işsizligiň köpelmeginiň täze tolkunlary bilen başlandy we bu ýagdaý bir tarapdan garaşsyzlygyň başga ýyllaryndaky işsizlik tolkunlaryny ýatlatdy. Tarih gaýtalanýar diýip Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Niýazow döwründe iş orunlarynyň ýapylmagy mekteplerde okuw möhletiniň 10 ýyldan 9 ýyly, ýokary okuw jaýlaryndaky okuw möhletleriniň käsiniň 2, beýlekleriniň 2,5-3 ýyla getirilmegi, müňlerçe magarif işgäriniň iş sagatlaryny ýitirmegi bilen dowam etdi. İşsizleriň armiýasy diýilýän owa etrap ýerlerine ýerleşýän saglyk öýleriniň, keselhanalaryň ýapylmagy ýa-da iş orunlarynyň gysgaldyrylmagy bilen lukmanlaryň hesabyna hem ulandyryldy. Bu siýasat owa ýerlerindäki saglyk öýleriniň, medeniýet merkezleriniň, kitaphanalaryň öz-özünden dargap gitmegine getirdi. Netijede garaşsyzlygyň başky 6-7 ýylyna odal işläp ýören adamlaryň bolmanyny 50% işini ýitirdi diýip Aman Murat Bugaýew öz hesaplamalarına salgylanyp aýtdy. Türkmenistanyň odalky bar bolan iş orunlarynyň köpüsiniň ýapylmagy meseleniň diňe bir tarapy boldy we bu bir tarapdan bazar ykdysadyetine geçilmegi nukdaýynlardan heňe gelmän hem durmaýardy. Emma adamlaryň bazar ykdysadyet şertlerine gazanç etmek, kanun esasynda öz işlerini gurmak we giňeltmek islegler hem kän ýol almak diýip synçylar aýdýarlar. Adamlara öz husus kärhanalaryny döretmäge kömek görmekden geçen Türkmenistan garaşsyz ýurt bolandan soň eserdäki üýtgetip gurmak zamanynda kanun esasy döredilen kiçik kärhanalaryň hem müňe golaý ýapyldy diýip Bugaýew aýtdy. Şonuň bilen bir wagtda Azatlyk radiosy kiçik kärhanalaryň, dükanlaryň ýapylyşy barada Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelenden soň hem ýergiderli habarlary çap etdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.